Käsi belent keňde pesaydyr käsi. Käsi has ýakymly malayym käsi. Hak halan milletin ruhu dünýäsi. Türkmeniň aýdymy, Türkmeniň sady. Assalamu alaykum mehmanilläşler, edi tomaşaçylar. Türkmen awady ýaýlymynyň gadyrly muşdoklary. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynjy döwrüne, arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylynda Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasynda ýurdumyz gün saýyn güllä besýär. Türkmen halkymyz eşretli zamanada ýaşaýar, toýlarymyz toýlarlaşýar. Biz siziň her biriňize asuda ýurdumyzda agdy berligi, maşgala badançylygyny öýleriňizde bagtly pursatdan bolmagy tüýsürümizden arzu edýär. Biz Türkmen halkyny şeýle eşretli zamanada ýaşadýan gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işlere hemişe rowaj alsyn. Gadyrly tomaşaçylar, bizim Türkmen awady teleýaýlymynyň dörözlük toparlan bilelikde Kıssata saat şygyr owada adly gepleşigimiziň ýene bir täze sany siziň üçin taýýarladyk. Mehmanilläşler, biziň gepleşigimiziň bu ilk sanynyň mehmany ýa-ni ýakynly Türkmenistanyň prezidentini ýylan eden Türkmeniň Alternatyw Bäsleşiginiň ýeňjisi, şeýle-de gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň şa serpaýyna münasip bolan Türkmenga döwlet kanseriniň medeni işewirlik merkeziniň aýdymçysy Zeki Laýdymçymyz Bäşim Ýolamanow. Bäşim, ene gepleşigimiň başynda saňa da maňa da ýakyn günlerde näme Türkmenistanyň prezidentini ýylan eden Türkmeniň Alternatyw Bäsleşiginiň ýeňjisi bolmak şeýle-de gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň şa serpaýyna münasip bolmak nesip etdi. Ýene bir gedek tüýsürekden gutlaýan näme geljekde de öz käriň eýesi bolup ata watanymyza zähmet çekip ululu syýlaglara şa serpaýlara münasip bolmak tüýsürekden arzu edýär. Ojany sag bolun gepleşiňe çağırýan üçin senem şa serpaýyň bilen tüýsürekden gutlaýan ne gahrman arkadagy gahrman serdarymyz ne biz ýaşlar üçin ne şuly ýaşa serpaýlaryny ýap ne bir näçe halipalara, bir näçe aýdymçylara şuly ýaşa serpaýlaryny berdi. Hem bu zatlara joga ötüp hem geljekde de şu aýdymçylarymyz bilen halipalar bilen bir halkymyzy gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy begenler diýip onlara melýär. Dogry aýdýan Bäşim. Sebäbi şa serpaýa münasip bolmaň özi çeken zähmetiň ýerine düşdigi mükädiýän. Indi Bäşim gepleşigimizde bu näme tomaşaçylarymyz üçin ýürüýte halipalarymyzdan miras galan bir näçe aýdymlary, halk aýdymlary näme başardandan ýerine ýetirip berseň tomaşaçylarymyzdan uly höwesle diňleseler. Başlydyň. Ceyhun bilen bahry kadar arasy çöl üstünden öwser ýeri türkmeniň gül gunçasy gara gözümiň garasy gara dağdan iner sili türkmeniň. Ceyhun bilen bahry kadar arasy çöl üstünden öser ýeri türkmeniň gül gunçasy gara gözümiň garasy gara dağdan iner sili türkmeniň. Köngüller, yürekler bir bolup başlar Tartayığın erer topraklar taşlar Ay bir sufrada tayar kılındı aşlar Götürülür olup bari türkmeniň.
köyüp bar kurur anmarın ise Bektir ak hakkal yurdun yeyesi Kürün tutar güzel ili Türkmenine Yer hoş olup çıkta ciğer dağlarına Taşlar tindirir yolu bağlarına Gözüm kayra düşmüş kömür eğlenir Maltım ulu sözler tiller Türkmenim Gözüm kayra düşmüş kömür evlenme Maltım gülü sözler dili Türkmenim Parça meydanına işe çıkanda Ganat takıp göğe kaldan sözlerin Müngödül içinne gülüp bakanda Bakışından alham alsın sözlerin Parça meydanına işe çıkanda Halk meydanına işe çıkanda Kanat takıp göğe kalsın sözlerim Min güzel içinin gülüp bakanda Bakışından alham alsın sözlerim Bir naklaş hayattır elemin yüzü Ötkürdür yaralın şahirin tüdü Kıyılap terese bahilin gözü Yüreğine kuvvet alsın sözlerim Kıyılap teresi bahilin gözü Yüreğine kuvvet alsın Oturup okudum boşluğu Yüreğimi parran elsin sözlerin Karşımda oturup okudum boşluğu Yüreğine kuvvet alsın sözlerin Sen bilin birleşti ömrümün yolu Senin ayrı gitmez kömür hıyali Asmanın sultanı nurlu dünyali Yüreğime sultan olsun sözlerin Asmanın sultanı nur
salgıma kovgalar salgın türlerim. Keştedip geden gedalar, şasenemi gördüňizmi? Dolup daşıp aşan çaylar, şasenemi gördüňizmi? Keşfedip giden gedalar, keşfedip giden gedalar, şahenemi gördünüz mü? Senin cani gördünüz mü? Dolup taşıp akan çaylar, o nesini gördünüz mü? Tut sıfat şirin tüylü, kırmızı yanak gülür yüzü. İçerinde yine kara gözlü, şahenemi gördüm. İçerinde yine kara gözlü, yenem sani gördüm. Sıfattan aydır yağışlar. Ay, toymeyken bağışlar, benim sani gördüm. Garip diyer o yalnız canım, yalnız canım. Hem mülküme halim alım. Ay, gün geçer ahvalım, şahenemi gördüm. Toy meyleke din bağışları, yenem sani gördüm. Saat yenemi gördüm. Mekke'den çıktı bir güzel, Medine'ye revan oldu.
Görün təcetli başına görmedin bağırgan golü Dostu yeti bara bara yirmi para para Ey her kim münkür bolsa ere kapırlar bir guman golü Golü türüp Resul yıllar boğuşuşlup unçolu bağlar Bederim vurşunu dağlar 7 aylar duman oli Teşviş alevle kıllet heves Topruk demir altın gümüş kalaları imhan oldu Karşıdan çıktı bengiler dövüşe çıktı zengiler Kana battı güdümler Ali'nin olgan oldu Malhımlı rumuzhana Malhımlı rumuzhana Çallı kılıcın Hindistan'a Badaşhane Türkistan'a 7 iklime hanına 7 iklime hanlı Ali'nin olgan Kanı battı güdümler Ali'nin olgan Dolu tavu tomu gorim tonan telmin yal Öteyim mücvenlerin bağlarım Acelleye kestik kar eyledim sana telmin yal Dağların çerin avşır avlar Osman heyranı çemin bağlar Gözlü yaypınıp dülpene Ayağları düşünlü yüzümü dene senin yar Aşıraplar çeler gülüp baktım kımın bende açılır Elem yine müşü anmer taçlara Degenle zülfünü şane selvin yâle
Devler her yana ötere Devler şekerde masanı kövtere Emsem levin kana kana selven yahude Tomuşan gelir kıyıların hani neler hak aşıktır mağşuğun hani İran Turani hadre Beytsaniye Hemra kurban bulur sana selvin ya Selvin ya ağlay ağlay tapabilmene yar geliye İngrey ingrey görübilmen kıyıs selvin yar Şoku düşmüş Azerbaycan yurduna can gözülüm Ay söyleyenle bir kelime zâdeşer Sözü değer bu dünyanın malına can gözülüm Ay benim yarımın yaşıl var aleba Ay emne üçün evlerinin balı var vah gözülüm Hey gözül şan gözülüm Ay yanağının dese haleba Hal denir bu yalancıyım malına can gözülüm Hey gözül şan gözülüm
çadırlanır kaşları Hüncü kimin düdülüptür işlerin can gözülüm Ay her yanına tek kıdırın saçları Saçı değil dar köçenin diline can gözülüm Kerem aydır kimseye kerdanima Kim söndürür benim yanan odumu vah gözülüm Hey gözül şan gözülüm Ay ol karnıdan sonra bildim adını Adı değil bu dünyanın malına can gözülüm Hey gözül can gözülüm Adı değil bu dünyanın Vah maline baline Mehriban illaşlar, edi tomaşaçılar, Türkmen Owady teleýylymynda Kıssasat Şygyr Owad adly gepleşigimizde aýdymçymyz Bäşim Ýolamanowyň ýerine ýetirmeginde bir näçe ajaýyp aýdymlar dinlediňiz. Dinleýän aýdymlaryňyz siziň gowunuňyza ýarandyr diýip umyt edýär. Ýene bir ýola gepleşigimizde gatnaşagyňyz üçin köp sag bolun. Näme şahsyr paýlaňyz, sowgatlaňyz, gazanan ýeňişleňiz tüýsürekden ýene bir gedip gutlaýar. Geljekde de täze aýdymlaryňyz bilen halkymyzy, gahrman arkadağymyzy, arkadagly gahrman serdarymyzy begenlere siňiz diýip umyt edýär. Size de näme işiňizde üstünlük ardy edýär, sunuňa da eleminde üstünlük kemraňyz bolsun. Ýene bir ýola ojany peş gepleşiňe çağıran üçin köp minnetdarlygym bildir ýani. Biz ýaş aýdymçylara şahsyr paýlaryny ýapan gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýen. Goýularyň janyny sag bolsun, işleri elmydama rewaj alsyn. Bäşim köp sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun, elmydama toýly günlerde uguşalım. Sag bolun. Mehriban illaşlar, edi tomaşaçylar, Türkmen Owady teleýylymynda Kıssasat Şygyr Owad adly gepleşigimizden bu ýerde sanada tomaşa etdiňiz. Biz ýaşlara, medeniýet sunugy diýişgärlerine, şular ýaly ajaýyp gepleşikleri, teleýylymlaryň üstü bilen halkymyza ýetirmäne, bir de uly mümkinçilikleri döredip berýän, bir de ähli ulgamda görülen mektep bolup duran medeniýetimiziň we sunugatynyň hak gowanlary, halipamyz, gahrman arkadagly gahrman serdarymyza çäkiz alkışlar aýdýar. Ve sizin her birinize yine de asuda yurdumuza ağdı birligi, maşgala badançylygyny öýleriňizde bagtly pursatdan bolman tüýsüregimizden ardy edýär. Biz Türkmen halkyny bedew wadyryň öňe barýan ýurdunda ýaşadýan gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutmy işleri hemişe rowaj alsyn. Yine de Türkmen Owady teleýylymynda görüşýänçek hoş wagtyňyz.